Hawa. Erteki däl saňa ýaşaýyş. Her islegiň, her bir işiň paşmaýar. Ýazda ýaýnaýansyň, emma welin gyş, ine seniň üçin durmuş başlaýar. Çagakaň süýjüdir bar zat dadaňda. Ýöne şatlyk baky däldir adamda. Ululyga sähel ädim ädeňde ine seniň üçin durmuş başlaýar. Ähli zat aňsatdyr daşdan garaňda. Müň kynçylyk duşar öňe ýöräňde. Dostsuz galyp başyň ýeke çaraňda ine seniň üçin durmuş başlaýar. Geljegiňi özüň gurmaly borsuň. Öz günüňi özüň görmeli borsuň. Çöregiňi gazanmak bolanda borjuň ine seniň üçin durmuş başlaýar. Ýalançy käteler göwne degende, her işiňe il-gün baha berende, Basym adyň eje, kaka bolanda ine seniň üçin durmuş başlaýar. Dünýä ahyr akyl ýetireniňde, gitmesi bar dünýä getireniňde. Şol eziz ynsany ýitireniňde, ine seniň üçin durmuş başlaýar.